Sağalar Gorman Halkara Günü münasibetli Arkadag şäherindäki Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky Sağalar Tagaldyş Dikeliş merkezine de dabara geçirildi. Bu ýerde Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howannarlyga mäte sağalary himayet bermek boýunça haýyr tagawat gadnatyň ferişdeleriniň hasabyna bejerge alýan sağalara azaýyp teni münasibetli. Hormatly prezidentimiziň Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howannarlyga mäte sağalary himayet bermek boýunça haýyr tagawat gadnatynyň we jemgyçilik guramalarynyň adyndan sowgatlar gowşurly. Dawarada çykyş edenler gahrman arkadamyzyň ýoly goýan asly işleriniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiz tarapyndan münasip dowam etdirilmegi arkaly watanymyzyň geljegi bolan sağalan ýaşaýyşyny, durmuş taýdan goraglylygyny, ruhu we beden taýdan sagdyn ötüşini, bagtyar durmuşda ýaşamagyny üpçün etmek, döwlet siýasatynyň derejesine çykarlanlygy, muň bolsa gyzgyn mehir bilen gurşalyp alynan sağalaryň şatlygyny hasa goşulandyrýanlygyny bellendi. Sağalan we olun atenelerinin de öýleri barada ýygydarly şeýle uly aladalar etýän üçin Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza aýdan alkyş we hoşallyk sözleri tüý sürekden beýan edildi.